Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, biz bir näçe minut öň bir video ýazyp payarladyk. Şonu biziň Ata Watan TV YouTube kanalymyza ýükledik. Ol ýazgyda näme etdi? Halkara uçar gatnaşyklaryň baglanşykly Türkmenistan aviakompaniýasynyň käbir maglumatlary ine şol video ýazgyda ýetirilýärdi. Hatta şu video ýazgyda ben şunu diýip elak etdim, ýakynda has gowy habarlar gelir diýip bellätdim. Şu dilegimiz kabul boldy diýili. Bundan sonra devam eder. Bundan sonra hökmen devam eder. Ne dip bolsa, size haber verildi. Türkmenistan'dan Dubai uğruna ya da Birleşik Arap Emirlikleri uğruna, Germaniýanyň Frankfurt uğruna iki tane uğur görkezildi. Ine bize gelip kavuşan son habary göre bolsa, ýene bir uğur var. Bu bolsa Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň Kazan şäherine. Dogry eşitdiňiz? Ýani iň ýakyn wagtda birinci nowatda Dubai şäherine we şonuň ýany bolsa Kazan şäherine Türkmenistan aviakompaniýasynyň adaty uçar gatnawlarynyň amal aşyrmany garaşylýar. Bu habary belki has anyk diýmejeklerini belki erti ýerden başlap eşip başarsyňyz, belki bir gün biz ana näme siz eşitersiňiz, bizem size ýetirer. Hasan başlaýanny hepde de näçe edek şertlerini ve uçup geleninden sonra karantin şartlarını. Yine bunları vardık biz haberleri Ata Watan TV YouTube kanalımızda biz video edip her vaxtdaki bolşaýalyk birinci olup biz size hökmen ýetireriz. Şonuň üçin näme biziň Ata Watan Türkmenistan.com saytymyzy izlerläň. İlkinci habary biz şo ýere ýerleşdirýär. Soňra Ata Watan Türkmenistan Instagram sayfamyzy ýerleşdirýär. Soň bolsa ine Ata Watan TV YouTube kanalymyzy ýerleşdirýär. Indi şu ýerde bilemok, diýermi dälmi uryn, kädesini habarlar okanda diýerler, yalan. Hiç kimde yalan bergimem ýok, algymym ýok. Bir de peýdasam ýok. Indi şu tagatda kakajan öýünden galýan, ýa meni şu tagatda işe ýetirýän zat yalan bolup bilermi? Ýa 5 man peýda bolup bilermi? Bir näme pikir ediň. Azajykda bir yalan ýeňizde, birine töhmet ataňyzda, azajyk pikir ediň. Hiç kime bergimem ýok, algymym ýok, Hudaýa şükür. Şonuň üçin bir näme yalan diýmekän, bir näme azajyk utanyn. Şonuň üçin mene biz şu habarlary, ine biz anlyk öwrenlik diýemizden soňra ine size ýetirýäs. Biz hazam siýas, hazam hem ýerige maşalsyn, ýa-da mysal üçin men öň şu habar ýetirende, iki tane ýer ýetirende heşelle hak eden. Rahatmyza bir azaj peýda bolup heşelle hakar beýenir. Biz siýas köpsini, has köpsini siýas. Ýöne has köpsi bolanok diýip de has adyny beýenmellerlip ondan zat ýok. Şonuň üçin näme bir adam köp istemek gowdat. Ýöne adyny da beýenmenden başarmaly. Yani adyny da beýenmenden başarmaly. Şonuň üçin näme bizini birincini Kazan, Dubai, Frankfurt, ýani diýip İstanbul we beýlek urlara bardy habarlar bolar. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine şygytaç habar bardy biz size şu habary ine gyzyny bilen size ýetirýär. Ingi sowatda hazam jikmejiklerini öwrenir, ine saytymyza hökmen ýerleşdirir. Häzir şene biz size täze bir uğrun, Kazan uğrunun başlaýany bardaki habarymyzy ine size ýetirýär. Häzirçe hoş sag bolun, kanalymyza galyň. Bu kanal Ata Watan TV kanaly size mydamyda gowy habarlary, peýdaly habarlary ýetirip durar diýip umyt etýäs. Biziň ähli maksadymyz şol. Hoş sag bolun.